Düşnükli da Tapar Klimov hem şu işlendi öwründe Tapar Klimov'un ödünü korrupsiyada aýplanma bildirildi. 94-nji ýylda şol Oboýjylyk ministriniň ornwatary wezipesinden deplenden soň Tapar Klimov öňe garşy jenaý işi goýulan wagtynda goýulmak ýokçy götürdi Türkmenistanyň. Türkiýe geldi, Türkiýede de oňa geljekde ýan ýetejek adam hökmünde wagtynça saklandy, derine geçirildi. Bir 7-8 aý türmede oturdy. Tapar Klimov türmeden boşaltdylar. Ýa-ni häkimiyet agdarlyşyna tinançyk edipmişin, şoňa ýol başçylyk edipmişin. Waka hakykatdan bolan, şolar ýaly tinançyk bolan. Ol adamyň bir gatyr uly gollugy ýok. Ýa-ni häkimiyet agdarlyşyna garşy. Şoň üçin bularyň öz şartlaryny pohuny gizlemek üçin ellerine gelen ne diýerler? İnim sen wara ýene bir kepdeň içinden birde bolsak tapawdy ýok. Nire kaýdy deşigi dawandyra atarlar ýok. Ben taňa söz berýän da. Ustaýda.